Koronavirus ýokaşmagy bilen bagly ýekiji de ýagdaýy hasap almadyk Türkmenistanda hilata bu ketele garşy waksina etmek işi dowam etdirilýär. Häzirki wagtda paýtaxt muallimlerine giň gerimde tanjym edilýär. Hytaý waksinasy muhterler Rus waksinasyny satyn alyp bolýar. Adatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň maglumatlaryna görä paýtagtyň mekdeplerinde muallimlere köpçülikleýin vaksinasiýa edilmegi hepdäniň başynda başlanypdyr. Hytaýda öndürilen waksina berilýär. Munun öňýany Türkmenabatdaky hastaxanalarda saglyk işgärleri Hytaýyň koronawirusa garşy waksinasynyň ikinji tapgyr sanjymyny alypdy. Ýurdun gündogorundaky saglyk edaralarynyň işgärlerine vaksinasiýanyň birinji tapgyry mart aýynyň birinji ýarymynda edilipdi. Bu ýagdaýda resmi maglumatlara görä häzirki wagtda Türkmenistanda diňe Rus vaksinasy hasap alınıpdyr. Döwlet habar beriş serişdeleri ýurdun 18-nji ýanwarda Merkezi Aziýada ilkinji bolup Russiýanyň Orsiýatyň Sputnik V vaksinasyny hasap alandygyny 29-njy ýanwarda dünýä derejesinde ýeketäk ýurt bolup Epivakorona Rus vaksinasyny hasap alandygyny habar berdi. Rus vaksinasynyň Türkmenistana birnäçe ýedek getirilenligi ma'lum bolupdy. Türkmenistanda koronawirusa garşy vaksinasiýanyň başynda Rus vaksinasy hususanda paýtagtyň saglyk işgärlerine, polisiýa işgärlerine harbiýlere edilipdi. Şol bir wagtyň özünde de döwlet resmiýlerine vaksinasiýanyň edilip edilmänligi ma'lum bolmady. Indi Rus Sputnik V vaksinasyny öz hasabyna satyn alyp bolýar. Adatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, ýurtda hasap alynan Sputnik V Rus sanjymy 1000 manatdan satylýar. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň narhy boýunça 2 sany sanjymdan ibaret Rus vaksinasynyň bahasy $285 barabar bolýar. Şol bir wagtda sanjym öndüriji Orsiýatyň Gönimaýy goýum gaznasy 2021-nji ýylyň fevral aýyndan başlap Sputnik V vaksinasynyň bahasynyň daşary ýurt bazarlary üçin $20dan pes boljakdygyny ma'lum edipdi. Türkmenistanda koronawirusa garşy vaksinasiýa fevral aýyndan başlandy. Vaksinasiýanyň ilkinji nowbatda edilmeli töwekkülçilikli topara girýänleriň sanawlary ýanwar aýynda düzülipdi we oňa saglygy saklaýyş hem bilim işgärleri girdilipdi. Hytaýda öndürilen koronawirusa garşy vaksinalaryň Türkmenistana getirilenligi barada mart aýynyň başynda belli boldy. Bu arada Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary we garaşsyz habar beriş serişdeleri habar berdi. 6-njy martda Hytaýyň telewizionyasy Hytaý vaksinasynyň ilkinji partiýasynyň Türkmenistana iýerilendigini habar berdi. Türkmenistanyň hökümeti we resmi habar beriş serişdeleri Hytaýdan alynan vaksinalar barada maglumat bermeýärler. Ýurdun häkimetleri we resmi medpuat koronawirusa garşy vaksinasiýanyň gidişi barada hem ilaty habarly etmeýärler. Bu aralykda aýyň başynda ýurtdaky çäklendirmeler gowşadyldy. Şol sanda söwda we hyzmat kärhanalaryna işlemäge ruhsat berildi. Bir ýyllyk ara kesmeden soň welaýatlaryň arasyndaky ulak ara gatnaşygy bölekleýin dikeldildi we mesçitler açyldy. Şol bir wagtyň özünde de karantin zowlaklary giňeldilýär we täzeleri gurulýar. Adatlyň habarçylary karantinlerde saklanýan adamlaryň köpdigini, käbirleriň ýogalýanlygyny habar berýärler. 6 aprelde Aşgabatly bir ýigidiň Türkmenabatdaky karantinde ýogalanlygy ma'lum boldy. Aşgabatdaky habarçymyzyň sözlerine görä Türkmenabatyň ýokunç keseller hastahanasynda ýogalan talip 26 aprelde Orsiýatyň S7 aviakompaniýasynyň Moskwa Türkmenabat uçary bilen Astrahandan getirilipdir. Onuň ölüminiň sebäbi rak keseli diýilip görkezilýär. Azatlyk radiosy bu ýagdaý barada Türkmenabatyň ýokunç keseller hastahanasyndan resmi taýdan maglumat alyp bilmedi. Adatlyň habarçylary häzirki wagtda koronawirusyň alamatlary bolan keseliň ilatyň arasynda ýaýramagynyň dowam edýänligini we ölüm hadisalaryň köpdigini habar berýärler. Covid-19 pandemiýasy sebäpli adaty uçar gatnawy bolmazdan Türkmenistanyň häkimetleri daşary ýurtlarda galan raýatlaryny ýurda getirmek üçin ýörüýte uçuşlary amala aşyrmagyny dowam etdirýärler. Türkmen News garaşsyz neşri 9 aprelde Türkmenistan aviakompaniýasynyň Gazandan Türkmenbaşy şäherine indiki uçary guraýanlygyny habar berýär. Neşriň maglumatyna görä uçara minmek üçin 8 aprelden öň Gazandaky iki lukmançylyk edarasynyň birinde Covid-19 synagyndan geçmeli. Habarda saglyk edaralary barada takyk maglumat berilýär. Şeýle de maglumata görä ýolagçylaryň koronavirus testleriniň netijeleri olary 9 aprelde aeroporta elçek Türkmen konsullugynyň işgärlerine aeroportda beriler. Netijede raýatlar testleriniň netijelerini we watanyna gaýdyp biljekdigini diňe soňky pursatda bilip galarlar. Diýip Türkmen News guralýan uçarda getiriljek 275 ýolagçynyň sanawynyň EM konsulluk tarapyndan düzülendigini habar berýär.
Fara etrafına häkimetler büdjet işgärlerinden 7 aprel bütün dünya sağlık günü münasebetli geçirilen köpçülüklerin çäreler üçün tigir we sport forma talap edýär. Öň bar bolan tigirleriň rengi we daşky bedegleri şuýul sağlyk günü geçirilen velosipedli ýörüýüş üçün tasdiklanan tigiriň görnüşine gawat gelmändir diýip bir büdjet işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Munyň bilen baglykda häkimetler Farabyň mektepleriniň oba we etrap sağlyk öýleriniň işgärlerinden köpçülük çäresine täze görnüşlü velosiped we sport formasy bilen gatnaşmagy talap edýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä şeýle talaplar etrabyň 9-njy, 5-nji, 2-nji, 18-nji, 10-njy, 4-nji we 1-nji mektepleriniň işgärleriniň hemde başga bir näçe mektebiň işgärleriniň dikkatyna ýetirildi. Oba we etrap medisina punktlarynyň işgärleri hem bir meňzeş talaplara boyun bolmagy mejbur edilýärler. Täze görnüşdäki velosiped we sport formasy hökmany çärede bolmaly diýip büdjet işgäri gurrun berdi. Onuň sözlerine görä bir büdjet işgäri üçin bir velosiped ortaça 3000 manada düşýär. Bu waka valyutanyň resmi alys-çalys narhy boýunça $850 töweregi, gara bazaryň bahasy boýunça $70-80 töweregi bolýar. Büdjet işgäriniň sözlerine görä mejburi çykdyjylar sport eşikleriniň we sport ayakkablarynyň bahalary bilen 4000 manada barabar bolýar. Habarçy maliýe serişdesi bolmadyk adamlaryň talap edilýän derur zatlary kreýini almaly bolanlygyny habar berýär. Büdjet işgäriniň en çemeti ykdysady kynçylyklar dowam edýän wagty talap edilýän goşmaça çykdyjylary nägilelik beýan edýärler. Häzirki krizis döwründe beýle uly çykdyjyly çäreler zerur däl diýip bir büdjet işgäri habarçy bilen gurrundaşlykda aýtdy. 7 aprelde bütün dünya sağlyk günü belenilýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow sağlyk günü münasebetli raýatlary beren gutlawuny bu halkara bayramyň şanyny Aşgabat şäherine, welayet we etrap merkezlerine geçirilýän dürli çäreleriň ýurdun halkara awraýyna goşýanyny aýtdy. Farabda sağlyk günü münasebetli gödüňünde tutulýan köpçülük çäreleri dünýäde global koronavirus pandemiýasynyň dowam edýän wagtyna gawat gelýär. Galbertede Türkmenistanyň häkimetleriň durly maksatlar bilen dilden görkezme esasyna büdjet işgärlerinden pul toplamak işleri tas däwe urildi. Azatlyk radiosy mundan ozal tebigaty gorumak üçin, velosiped satyn almak üçin edara karhanalarda prezidentiň portretlerini täzelemek üçin we beýleki käbir maksatlar bilen büdjet işgärlerinden pul ýygnalyşy barada habar berdi. Türkmen Kod News neşriniň habaryna görä resmiler Balkan welaýatynyň büdjet işgärlerinden awadanlaşdyryş işleri üçin pul ýygnaýar. Bir ýerli ýaşaýjy 50 adamlyk bir edarada her işgärden 80 manatdan, uly bolmadyk beýleki bir guramada bolsa 160 manatdan pul ýygnalýanlygyny neşre gurrun berdi. Büdjet işgärleri ýurtda giň ýaýran işçiligiň arasyna döwlet edaralaryna talap edilýän goşmaça çykdyjylara köplenç razy bolmagy mejbur bolýarlar. Mundan ozal Azatlygyň habarçylary pul ýygnalmagyndan ýa-da beýleki mejburi çärelerden boyun tuğulan işgärleri işten kovulmak haýwatynyň atylýanlygyny habar berdiler. Bu aralykda Türkmenistanyň döwlet habarlar agentliginiň habaryna görä prezident Berdimuhammedow goloýdy öz aýlyk hakynyň ýarysyny öz adyna döredilen haýyr sahawat gaznasyna geçirdi. Ýatlasak 29 martda Türkmenistanyň howandarlygy mätäş çağalary himayet etmek üçin haýyr sahawat gaznasy esaslandyryldy we oňa prezidentiň ady dakyldy. Döwlet mediýasy büdjet işgärleriniň mejburi çykdyjylary şol sanly Farabda büdjet işgärlerinden talap edilýän velosiped we sport formasy barada habar bermeýär. Türkmen gala etrabynyň ýaşaýjylary hojalyklaryny ulanýan inkubator enzamlaryny köpçülüklerin satmagy başlady diýip Azatlygyň mart ewtinde habar berýär. Bir Türkmen maşgallarynyň soňky 10 ýyllarda öwelleşdiren täze hünärleriniň ýene biriniň eklenç manasyny ýitirýändigini anladýar. İnkubatorlaryň satylmagy ýurtdaky tok getmeçiligi, energiýa infrastrukturasynyň ýyllar boýy dowam edýän problemlarynyň ýyl başyndan has çuňlaşma bilen baglanyşdyrylýar. Türkmenistanlylar towuk, hinnugus we ördek ýumurtkalaryny basyp, şahty hojalyklaryny jüýje çykarmak üçin 1980-nji ýyllaryň aýagyna, 90-njy ýyllaryň başlaryna kiçik inkubatorlary satyn almagy başladylar. Durubara ulan şahsi inkubatorçylyk maşgala büdjetini belli bir döwürde gowy diýre boldy diýip synçylar aýdýar. Emma bu diýre hojalyklardaky inkubatorlaryň ulanmagy has köp tok talap etmek bilen baglykda daşary ýurtlara elektrik energiýasyny barha köp eksport edýän ýurtdaky ykdysady kynçylyklar, infrastruktura meseleleri sebäpli ýykylýany meňzeýär. Köp hojalyk towuk, hinnugus, ördek ýumurtkalaryny basyp jüýje çykarmak üçin inkubator enzamyny satyn aldy. Emma o yerlerini
tok köpeçen soň inkubatorda goýulan ýumurtgalar zaýalanýar. Jüýjal makdan geçen adamlar kendi ýany galýar diýip habar çaýtdy. Men öz inkubatorymy geçen ýyl 3 tane göleli sygyr berip satyn aldım diýip inkubatordan ýany galan ýaşaýjylaryň biri adatlyga öz üçin ýagdaýyny gurrun berdi. Girdezili olar öýtdim. Sebäbi o suwyslan ok diýdim. Dogry, geçen ýyl kän bolmasa da biraz girdezaldım diýip radionyň söhbetdeşi 10 ýumurtgadan 7-siniň jüýje çykaranlygyny, 3-siniň zaýa çykanlygyny hem sözüne başdy. Geçen ýyl gören peýdasyndan umytlanan raýat bu ýyl has köp girdezalmak üçin öz owasyna we goňşy owlarda ýaşaýan adamlardan hem ýumurtgalypdyr. Onuň sözlerine görä inkubatorynyň bardygyny eşden adamlar jüýje çykartmak üçin 750-800 töwereği tavuk, kinnuş we ördek ýumurtgasyny getiripdir. Her çykarjak jüýjem üçin diýip adamlardan her ýumurtga 3 manatdan pul hem aldım. 2300-2400 manat pullaryny aldım diýip radionyň söhbetdeşi aýtdy. Emma bu ýyl owamyzda tok has ýygydan öşdi. Her üçin hem adından 4-5 sagat häti ondan hem kän wagt dikeldilmedi. Netijede inkubatorymdaky ýumurtgalar zaýalandy. Bir jüýje hem çykaryp bilmedim. Peýda derek ziyan gördüm diýip habarçy bilen gurlaşan ýaşaýjy aýtdy. Olun adamlaryň pullaryny ýerine gaýtarmaly. Ýöne her ýumurtga üçin alan 3 manatyny ýerine beren bilen hem mesele çözülmeýär. Sebäbi oňa ýumurtga beren adamlar hem ol ýumurtgalary dürli wahalardan satyn alypdyr. Edil häzir inkubatoryny satyp ziyan çeken hojalyklary razy etmekden başga çare görmeýärin. Sebäbi men diňe özümi däl. Beýleki adamlaryň hojalyklaryny hem agyr ýagdaýa saldım. Men olaryň pullaryny gaýtaryp berip, eger pulum galsa bir göleli sygyr almakçy. Sygyr ýene gowy süýt berýär. Owanyň elektrik toguny bil baglap inkubatory işledip boljak dällip, geçen ýyl 3 sygyryny satyp inkubator alan ýaşaýjy aýtdy. Adatlygyň habarçysyna inkubatorda jüýje çykarmak işinden ziyan çeken adamlaryň ähli maglumatlary bar. Ýöne biz olary howpsuzlyk aladalar sebäpli açmaýar. Mundan odal adatlyk howanyň aşa soğuk gelmegi bilen ýurdun sebäplerini ekilen yer almalaryň köp böleginiň zaýa bolanyny, täze doglan oglak gudalaryň köpüsiniň ölenligini, meýdandaky 20 arlaryň açlykdan gotur atýanlygyny habar berdi. Emma Türkmen häkimetleri adamlaryň ykdysat çökünlük döwrüne ýüzbeýiz bolýan goşmaçy kynçylyklar hakynda syz çykýan maglumatlara açyk reaksiýa bildirmeýär.